Salam, Taylan lezzeti gepleşiginiň gadarly agdalary. Bugün aşkana gepleşigimizi siziň bilen. Bugün biz öz gepleşigimizde 3 tane salat taýýarlap görkezmekçi. Olar italyanska salat, şogundur salady hem-de towuklu salat. Ilki bilen biz italyanska saladymyza başlaýarys. İtalyanska saladymyzy taýýarlamak üçin bize kalbasa, syr, mayonez, marinerlenen hyýar, ýumurtga hem-de garok gerek. Ilki bilen kalbasamyzy kesýäris. Onu şeýdip tegelek görnüşde ilki tegelek görnüşde kesýäris. Ýöne aslında saladymyzy her kim öz istegine görä edip biler, 4 burç görnüşde de kesip bilerler. Anha kalbasamydan kesip bolduk. Onu gawa geçirýäs. Ondan soň orta sıyırmaz kesýäs. Sıyırım edil kalbasany nähili görnüşde kesen orsak, şo görnüşde kesişdirýäs. Indi bolsak marinerlenen hyýarymyzy goşýarys. Anha bugün men saladymyz üçin nur marinerlenen hyýaryny aldım. Onam edil sıyırlan kalbasany kesen görnüşmezde kesişdirýäris. Anha hyýarymyzy kesişdirdik. Onam üstüne goýýarys. İşte çaýmyzyň üstüne garokymyzy goýýas. Saladymyzyň üstüne goýýas. Ondan soňra ýumurtkamyzy arasalaýas. Ýumurtkamyzy gaýnatyp goýdum. Ýagny bize bir ýumurtka ýeterlik bolar. İşte açar etmek ören aňsat hem-de tagamly. Ýumurtkamyzym uzun taýak görnüşine doguraýas. Üstüne goýýas. Saladymyza mayonez goşýas. Nur Türkmenistanda ilkinji mayonez. Gowja garýas. Saladymyza her kim öz istegine görä mayonez goşup biler. Anha saladymyz taýýar boldy. İkinci saladymyzy taýýarlamaga başlaýarys. İkinci saladymyz şogundur salady. Adyndan belli bolýar, şogundur salady şogundurdan taýýarlanýar. Ýagny şogundury gowadyp gaýnatmaly. Bişenden soňra arasalamaly. Şogundur saglygymyza peýdaly. Şogunduryň düzüminde C, B1 vitaminleri bar. Ondan başga da ganyň köpeltmäge ýardam berýär. Şogundurymyzy arasalap bolup, onu kırgıçdan geçirýäs. Anha şogundurymyzy kırgıçdan geçirip bolduk. Üstüne magız sepýäs. Magzyňyzy döwýäs. Anha döwdük. Saladymyzyň üstüne goýýas. Saladymyzyň üstüne mayonez goýýas. Islegimize görä mayonez. Şeýdip gowadyp garýas. İkinci saladymyz hem taýýar boldy. Üçüncü saladymyza başlaýar. Üçüncü saladymyz towuklu salat. Towuklu salat taýýarlamak üçin towuk eti gerek. Towuk etini gowadyp gaýnatýas. Gaýnadamyzdan soň hamyny aýyrýas. Hamyny goýsaň biraz tagamy it goýa, hamyny aýyrýas. Onu etini alýas. Soňkuny aýyrdyk. Towuk etimizi elimizde gowadyp maýdalaýas. Keseninden maýdalasaň has gowy bolýar. Etimizi maýdalap bolduk, onu gowy edip taryalkaň ýüzüne ýaýratýas. Deňce edip ýaýratmaly. Üstüne birazrak duz sepeleýäs. Üstüne konserwelenen mekka goýýas. Deňce edip ýaýratmaly. Mekkamizi ýaýratdyk. Üstüne mayonez goýýas. Türkmenistanyň iň gowy mayonezi Nur. Men şonuň üçin Nur mayonezini saýlaýar. Mayonezimiz şeýdip goýýas. Deň derejede edip saladymyzyň üstüne mayonezimizi goýduk. Endi üstüne syr syýhaýas. Syrym deňce edip syýhamaly. Saladymyz taýýar boldy. Istegimize görä bezäp bilýäris. Gög otlardan ýa-da gög önümler bilen.
Kızıklı ve peýdaly tagamlar taýýarlap siz bilen paýlaşmaga goldaw berýän Nur markasyna minnetdarlygymyzy bildirýäris. Nur, Türkmenistanyň ilkinji maýnezi. Nur, maşgala däpleri. Bilesiňiz gelýän gyzykly tagamlaryňyz bar bolsa bize kommentariýada ýazyň. Biz size taýýarlap görkezeriz. Dostlar, bugün şaýdan lezzeti gepleşigimizde täze aşçymyz bar. Cemal. Hana Cemal'ın taýdan salatlaryny görýär. Näme bolupdy? Tak. Bu salatyň ady näme Cemal? İtalyanska salat. İtalyan salatı. İtalyan salatı bu bolupdyr. İtalyanlaryň öz bilýän kaç salatyň barsyny. Elbetde. Indi Cemal'ın ikinji taýdan salatyny görýär. Hany görür näme bolupdy? İkinji salatyn elbetde bu bolupdyr. İkinji salatyň ady Şundurly salat. şugundurly salat bu bolupdyr. Indi üçüncü salatyny görýär. Üçüncü salatyň ady näme? Tavukly salat. Tavuklu salat ya. Öyle bunda tavuktan peynir köp görünüyor. Cemal'ın üçüncü salatını bolupdyr. Cemal, sen salatdan 3 tane tagamly bolupdyr. Olaň syry nämedir? Elbetde Nur maýnezini. Dostlar, Nur maýnezi. Şaýdan lezzeti gepleşigimizde indi 2 tane alyp barjy bar. Cemal we men. Indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun. Paka paka.